Artiste duşup üç güläýse, ol-a üç gülse gapdalynda adam güpürçilse. Onuň azy guwanýan teatrymyz şu. Teatr nirde bor? Toşna Gorbatyň ýanynda. Ýa Howuzhan ýolda. Hudaý saklasyn. Öň men kiçjik bir broşýur okadym. Ýaponiýaň medisinasy Gülkini ömre deňäpdir. Ä, kosmetologiýa ylmynda, mysal üçin, aramda lukmanlar bolsa bilýändirler kosmetika, fotografiýa. Şuny tekizlemekde iň gowy derman diýýär. Ýüregiňi, ýüzüňi, aý umuman hemme ýeriňi gülki goraýar. Dogry gülki gorap bilýär. Mysal üçin, oňat edip gülmeklik ýüzüňe ýygyrt düşmegine on ýylyna dagy garşy durubilýär. Jepleşip. Ýüregiňi dykylma kesellerden, infarkt, miokard, parok, organizm dykylmalaryndan, aý garaz, paraliž-paraliždanam, güm samsyrap gelen ýarym stawka ajaldanam birki gezek sypdyrýar. Ezraýyl güm samsyrap bolsa. Bu ýarym kommersantlar ýaly nemeler bolsun-da. Şondanam sypdyrýar. Ýöne dogry gülmeli. Dogry gülüp bilmeseň, Onda ýaňky aýdyşym ýaly ballysyny täzeleýärler. Men şu zady şunda goýup işlesem takyrdysy az boljak ýaly çakyny alýan welin. Haý, gyzyl balak algyň alybilseň sende güýj-ä bar diýýärmiş-dä ol. Şuny elleseň gokýan bolýar, hä? Şeýtsem gowy bolýar. Men owadanmy? Owadandyr, hälem biri aýtda. Sen ýaňy owadan ýöne diýdi, nan iýen wagtyň lagryň bakyp otyr diýdi. Sen näme diýseň işdäňi açýaň diýdi. Nädip diýsem agryň bakanda diýdi. Bäriň bakanda näme diýseň bäriň bakanda iç goşuň nädip getirýär. Nyjemmi şoň ýaly owadany? Ýok biziň tohumymyzyň bolşy şoň ýaly. Zaň ýaman krasiwy da. Azajyk Çüsüýtülisini haýyş edýän peseltseňizläň, gaty bolýa, gaty bolmasyn men özüm gygyraýyn. Sebäbi oturan jemagat näme almaly eken? Otkuda, otkuda. Nirden alsyn puly? Lezzet almaly. Biz ezýet almaly däl. Ezýetini görüp gelendirler gurbanlyk berjek bolup. Ýöne gurbanlygyň tertip-düzgünine serediň. Pylança-pylança zadyň bolmaly, şu zadyň bolmasa gurbanlyk bermeli däl. Şony bilýäňizmi şu ýagdaýlary? Şo, şu, waý. Ýedi kile kümşüň barmy? Ýedi kile kümüş adam başyna. Ojakda alyp çaga bolsaň, alyp çanak başy bolsaň, 42 kile kümüş gerek. Adama 30 goýundan ona bilýäňiz. Her kime-de pylança düwmen. Ýetmeli onam dollara öwürsek, adam başyna bir bary-ýogy ýedi-sekizmüň dollardan düşýär. Zapas dollaryň ol, bergiň däl. Her gezek şo bergiňi aýdýaňyz. Algydar, senem şo baýry gününe goý-ow. Aýdyl-la ýok diýip. Ýok! Bolsa bereris-dä, näme ony. Ýöne atalap durduň-aý. Şu neresse gabat gelse zorýaň. Şu neresse-de bir kiçiler diýýärler, oňa düşüneňok. Berjek-dä diýdi, erkek adamyň sözi bir bor-a. Alaňok şony. Bularda kim keýp edýär-aý? Tak şto algydarlar arkaýyn boluň, algyňyzy almarsyňyz. Biz sözümizde tapylýan halkdyrys, sözümiz iki çykmaz. Ýalan aglamagam ýalan gülmek ýaly. Il şeýdip aglaýar, il şeýdip gülýär diýip gülmeli däl, şeýdip aglaýar diýip aglamaly däl. Ine mysal üçin mysal. Biri gülüpdir. Ýöne Halkyň gurap, toşna, Gün pygambyra, ýarysy tapdyr. Ölüpdir. Dogry ölüpdir. Öleniň ady gazak eken. Türkmenleň bir gowy däbi bar, Şu gün agşam ýogalsaň, Daşoguzdan Türkmenala habar barýar. Ertir onda çykarýas, gijä galaýma. Türkmen şoňa ýa ölýär, ýa ýetişýär. Indi myhmanlar geldim diýip täze tamada zat ýok-da öldi. Özleri bildirýär-de. Garaşýaňyz barmy diýilýär, pylan reýdikde garaşalyň diýilýär. Onuň ýanynda-da ýuwa girýärler. Gelin-gyzlar bilýän däldir ony, erkek adam guý. Bularda-da ýuwulyp ugradylýar. Hawa, şuny. Olaram paşti adam-ow. Onuň ýanynda dört sany garry elini üstünlikli girdiler ýuwa. Dünýeden gaýdany pek idegýärler. Hemme taraplaýyn. Aý bir günlük suw guýdularmy, guýmadylarmy ýaňky togry bilen özüne gelipdir. Ors milleti adam togursa palçykda goýýar. Endamyndan tok aýrylar ýaly. Biziňkiler bolsa srazu hormat edip gury çägäniň üstünde ýatyrýar. Çig goýanoklar. Bir günlük suwa-da özüne gelip gözüni açdy. Ýuwup duranlaryň birini tanady. Pylan kaka diýip ýapyşdy-da onuň yzyndan. Eliňi çekäý. Çek eliňi! Oý! Ne wynujdaý, aý! Ýa kündük bilen ordaň tekizlärmi? Bir kündük suwa gözüni açan bolup-aý. Iki günlük guýsaň turjak-aý şu. Gapdalyndakan saňňyldap, bir ew aýap durdy. Çyrt-çyrt-çyrt. Sakgallaş! Şuny öldi diýip, ýuwan bolup dursa diýip, şuny diýýändir. Ýok-laý. Şu posýolyň özüniň häsiýeti şeýle. Men bulara belet. Dola. Dolardylar onam kimidir mugt mata. Iň soňky agaç sallançaga salyp eginden alyp alyp çykyp ugradylar welin, meň jigim Maýa ýaly sandyk aýaly bolmaz. Çüş. Ilden dogan öleninde şeýdip aglaýar diýip ses eden bolýar diýýär. E şol toýuň gülküsi, ýasyň agysy ýetik bolmaly-la. Dünýeden gaýdanda naçar gerekdir ýigide diýse zergin diýen şu gerek öýdýän. Şu bir dyzýan ýeri buskawaý diýip garrylar. Iki sany turtuk elinden saklaýar diýýär. Şu erbet gygyrýar ýaňky bir günlük suwa özüne gelen ölüp ton açyldy diýýär-de şerrak diýýär. Indi bu şu köpeni ýyrtmagyň ugruny tapman ýatyr diýýär-de pireden nemeden gurçuk ýaly bolup. Şu bir dyzýan diýýär. Waý dogan-eý dogan! Öli görgüli şeýdip gidýär. Bu zatlary kime goýduň dogan? Hä, kime goýdum, erkin çagasyna goýar. Öli guram ata zadyň dawasyny edýär. Waý, saňa derek men giderin dogan. Waý, kim gitse gitsin, hä, gaza gidýär. Hä, molla balam. Kurorda putýowka däl-ä. Toý atanam arza bile gidene. Gitjek ýollaň daşdyr gazap, Çagalaň ýaşdyr gazap. Ornumyzy alşaly transporty çalşaly gazap. Gapdaldan bir gelin göwünlik berýär. Aglama, aýyp bolar, Hudaý halamaz, aglama. Agla, gaty zat agla. Ýüregiňe lagym söýme, infarkt bolar. Ýumşak ýerinden çümmükleýän, aglama. Waý, ulagy alşaly, transporty çalşaly gazap. Goýar ýerde goýmak diýýär. Waý, saňa derek men gideýin gazap. Bir günlük suwa Jeraýyň galmagyny özüne gelen öli kepjebaş ýaly turupdy ýerine. Genç arslan. Nazar eger pasodan çekip gidip ugrapdy ile. Waý, ille ölse bir topraga oturanokdy Gazar, ille ölse ýatýardy Gazar. Çyn aglap, çyn gülmäni bilmegimiz gerek. Ýalandan bolmaly däl, ilem şeýdip aglaýar, ilem şeýdip gülýär diýip güläýmäň oglanlar. Oglanlar! Siz diňläň. Men aýdaýyn. Parzym bar. Parzyny biliň sogap, günäň oglanlar. Diňleseňiz, erkek kimin karzym bar. Ýalňyşaýsam, geçeweriň. Günäm oglanlar. Çyndan dostuň bolsa göwnüni ýykma. Duz iýen ojagyň eline bakma. Arak iç. Çilim çek. Ha? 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 Çek. Minnetini çekme. Karzyna bolsa, ýaman ýakynlaşarys biz, haýwan oglanlar. Başarmajak beýikligiňe erňeşme. Halamasaň, bir saçakdan yrňyşma. Ýene bir zat. Ogry bile çörňeşme. Ýüzi gyzar törde sonan oglanlar. Pula gyzmaň, akyl alyň. Manat kän. Gepe gitmäň, çyn agtaryň. Galat kän. Köpçülikde özüňizi tanatmaň. Il beýikdir, bir iş etseň tanar oglanlar. Elden güli gelinlere gazlatmaň. Ýöne özüňizem gyňajyna gazlatmaň. Ýene bir zat. Eneleri aglatmaň. Tutaýmasyn ahy enäň gulunda. Öwlüýä kesin. Köp gördüm. Agladany iru-giç tutýan eken ahy enäň ýa Sonaň oglanlar, olary ýerdäki taňra deňäň oglanlar, ýerdäki taňrylar. Oraz aýynyň jeminde, Gurban aýynda, gowy baýramçylyk güni, özüne göwni ýetýän erkek adamlar, ýene bir gezek gaýtalýar, haňkuňklar däl, özüne göwni ýetýän erkek adamlar, ýerdäki taňrylar siziň üçin, eneler hem Sonalar üçin el çarpýar. Thank you gentlemen thank you bye bye bye. Ah boss. Eziz doganlar ynha bu gün hem konsert hemem konsertli. Nähili boldy? Hem baýramçylyk. Gowy baýramymyz, Hudaýa şükür, oňat baýram. Il-günümiz şatlyk. Kiçjiklerden başlap ullakanlara çenli goňşy goňşyňka baryp, goňşyňkydan gaýtman nan iýip, goňşyň öýünde baýramçylyk edýärler. Biziňkiler-ä şeýle. Üýşüp-üýşüp bir öýi gutlaýarlar. Gowy baýram. Päkize, şeri sag, içgili ýok, dumanly ýok. Hemme kişiň ýüregindäki dilinde. Sögüşmeli däl, ters adamlar bolmaly däl, ýöne goňşy goňşy bilen biraz gorkada şu wagt. Gurban baýram gutarynça çözülip gutarmaly-da zat. Şol Gurban aýynda dawagär adamlar bolmaly däl. Oglanlardan gyzlar hatalan bolsaňyz, Hudaý saklasyn a-aý diýäýmäň. Oglanlar sizem a-aý diýenok diýip hiç gyza hat ýazaýmaň. Bitte bitte-de. Şu gowy baýramçylyk konsertimizde ine ajaýyp aýdymçymyz, ýurdumyzyň güneşli Watanymyzyň paýtagty gözel Aşgabatdan gelen Ajaýyp aýdymçymyz bar Kakageldi telewideniýede zatda-da kän görýänsiňiz mawy ekranyň üstünden görýänsiňiz. Hä geçen ýylky sezonda-da biziň welaýatymyza ilimize günümize edil obalarymyza aýlanmaga wagty bolmasa-da etrap merkezlerimizde konsert nomerleri bilen çykyş edip gitdi programma bilen. Ýene-de täze programma bilen bize Şu Mary welaýatynyň halkyna şu ajaýyp baýramçylyk güni gowy-gowy aýdymlar aýdyp bereýin diýip uly höwes bilen Kakageldi jan gelipdir, Kakageldi Gommadow eýýäm size tanyş at, tanyş familiýa. Şu konsertde Kakageldi bilen men çykyş edýärin. Siz özüňiziň iň gowy görýän aýdymlaryňyzy, koneşno Kakageldiň repertuarynda, programmasynda saklanýan aýdymlary buýrup bilersiňiz. Biz ýerine ýetirip, ol ýerine ýetirip berer. Onuň maňa-da buýrubermeli. Hä? Ýok. Diňe öz zadym. Başga kişiň zadyny oýna diýmen. Ýok, Jeremiň nemesi oýnap berýär-dä ol. Ýok. Şol Jeremiň awtobusda neme edýän nemesidir-dä. Ýok, men öz zadym bolsun. Ýok. Goşalaryňkynam, Jumaýazmanyňkynam men hiç zadam oýnamok. Öz Ýok, bir hili düşünýäňiz-ä ýa. Ýöne ertir hem razborka boldy diýene Nuryşka gözle. Siz şol özüňiz gürrüň alyp gaçýaňyz. Men bir diýýän zadym Jeliliň zatlaryny oýnajak däl. Sen siz öz zatlaryňy oýnaýsyň. Aý ýene düşünmediňiz-aý siz-ä. Men öz ýazan eserlem, özüm üçin ýazan eserim bar. Ýaňky konsert nomerim. Şony buýruň. Olam Jeliliňkini oýnap berdi. Hoşalyňkyny oýnap berdi. Adamzat oýnajak däl. Men diňe özümkini Onda näme, sizde eger garşylyk bolmasa, men ajaýyp aýdymçyny sahnada çagyraýyn. O sahna gelmezden öň bolsa men bagşymyza şeýle setir bilen ýüzleneýin. Bagşy, gel, şu gün ikimiz aýdym aýdaly. Gel, aýdym aýdaly, oglanlykdaky duýgy hakynda. Bagşy, gel, şu gün ikimiz aýdym aýdaly, kämil bolmadyk söýgi hakynda. Ýok, bizde priçina požara diýilýär, ýangynyň sebäbi garaňky. Biz şoňa protokol ýazmaly. Ýangyny ilki gören sen. Bä! Görmeli ekeniňmi? Ýok, görmeli ekeniň. Magazine nädip habar edipsiň? Bä! Etmeli ekeniňmi? Etmeli ekeniň, babaý. Gaňňaň garnyňy alma. Saňa ýazmaly. Şoňa biz protokol ýazmaly. Sen-ä ýanynda gören-eşiden zatlaryňy başdan-aýak, nokatma-nokat, oturma-oturdyp durman gürrüň ber, menem ýazaýyn. Ýazaýynmy? Aý, üstümden ýazmasaň bolýa, ýazarsyň-da. Bol onda başla. Aý, men näme, agşam işden öýe geldim. Tä agşam işden öýe geldim. Çyrany ýakdym. Çyrany ýakdym. Diş eşiklerimi çykardym. Diş eşiklerimi çykardym. Onsoň gelnejeň köýnegine kellämi sokdum. He, ýaşuly. Bagyşla ol seň hususy işiň. Işlerden hakyň bar. Ýöne sen o zatlary ýanyňa goşma. Gepleşdirýär, diňe ýanyňa goşma. Ana, bir list kagyzy hywaň bolsa. Al täzeden başla. Aý, men näme, agşam işden öýe geldim. Näme, agşam işden öýe geldim. Çyrany ýakdym. Çyrany ýakdym. Eşiklerimi çykardym. Eşiklerimi çykardym. Onsoň gelnejeň, ýaşuly. Nädýäň-aý? Bir uly adam-a-how. Bir gepleşildi-ä, türkmen dilinde gepleşdik. Diňe ýanyna degişli zatlary. Aý, ýanyna degişli-dä. Agam, gaty oňat bol. Kelläňi agyrtma. Ana, ikilis. Gaz gurmaly ýeriň bolsa. Bar täzeden başla. Aý, men näme, agşam işden öýe gel, ýat tutduk-laý. Çyragam ýakanmyň sen? Eşigiňi çykar, ýalaňaç dursuň. Tövbe estagfurullah, kim ýalaňaç dur? Sen özüň eşigiňi çykardym diýýäň. Eşigiňi çykaran içinde piňkäm bar, şaplanka köýnegim bar. Onsoň, onsoň sökýäňem. Näme diýip sökýäň? Kelläňi sokýaň diýýän. Sen kelläňi sokma. Sokmasaň görnenok. Näme görnenok? Ot. Nähili adamaý sen? Hytaýda ot näme işlesin köýnekde? Köýnekde magazin barmyka? Hytaýda ot näme işleýär? Aý inim bala bolýaň o çozaýda-da. Diňläň oba yzyny. Sen yzyny öňüni diýen bolup. Näme ýeňňem hossarsyz dur öýdýän. Duran ýerinde pyçaklap ony pirgiderler. Kelläň dargar gelin kelle däl. Sokma kelläňi! Kelläň syýasy jöwlede bolýar. Bol täzeden başla. Aý men nirden başlasamam kelläňi sokmasam bolmaýar. Äý adam interesny adam ekeniň. Baram bir toýundan tiresinden tona. Bir düýn öňünde seni gowy bolup hormatlap ynha seň o sünnet toýuňy edipdirler. Tfu! Neme ak goýun toýuňy beripdirler. Bir beýtme agam aý, sen bir ýöne kelläň sok neme. Beýtme. Bol täzeden başla. Aý men näme, işden geldiň. Çyragyny ýakdyň. Eşikleriňi çykardyň. Onsoň. Onsoň sen yzyny diňläň-ow. Agam, düşünişeli-laý. Işden gelen wagtyň, çyrany ýakansoň, eşikleňi çykardyň. Gelnejem şo wagt öýüň ýüzündedi. Eýwa. Aýdan-a diňläňok diý. Gelnejeň o gün öýde ýok-da. Dyr-dyr-dyr-dyr-dyr. Sen öýe başga ýer getirdiňmi? Hawa. Kim getirdi? Sen nirä kelläňi sokýaň? Kimiň köýnegine sokduň? Gelnejeň köýnegine. Gelnejeň ýok diýdiň-ä. Şony ýöne diňläňok-da. Gelnejeň köne köýnegi aknawuza tüt edildi diý. Şoňa kelläňi sokdum bolmaga ine-ine eken. Oba boýunça iň owadan mugallym. Ýaňaklary nar ýaly, koneşno sakgalyny syran wagty. Bu gün klasa geldi ol edil ýetişmedik tüýli şetdaly ýaly, ýemşik, ýumşuk, eplem, müplem. Teleşkäň yzky ýüzüni aşanda adam kilke gapyrjak ýaly. Mugallymyň ýüzi. Näme edeninem klas bolup bilenoklar. Mugallym ýaman gaharly, kesesinden seretseň pikir etdirýär diýýär. Bäý, şu mollum kiçjik Garijesini nädip gorkman emdirdikä diýip. Ýaman gorkmuş diýýär. Ýa şol geçen asyr bu toýda berlen aragyň parhy nädi? Sama diýen aragyň. Siňek derman diýen. Ýa-da soňky döwür tüweleme türkmenem özbaşyna elipbiý edinipdir. Ors elipbä oturan ýalta mollum däl, elipbiýini bilenok mollum, bilmese bi uşaklaram bilenok. Marşrutkalar. Gaharyny şulardan çykaraýjak bolýar diýýär. Žurnalyny açdy, ispisek boýunça türkmen bolsa ikiligi doňduryp ugrady. Tak. Abdurahmanow. Me! Suwuň içine taşlanan pindelin şişe ýaly gezekleşip durýar. Öý işiňi etdiňmi? Ýok! Näme üçin etmediň? Ejem! Neme sen ejeň bu men ejem sen men ejem sen malum men neme ejem malum ejem neme men eje sen men ejem bu neme ejem malum ejem eý malum sen ejeň näme ejeň näme ejeň ejem arşman etdi Kuranda içim Otursana-aý. Otursana-aý. Ejeň arçmana. Seň ejeň arçmana däl, han ogul. Ejeň alamana gitsin. Ejeň çekirde satmaga Albaniýa gitsin. Seň ejeň ýumurtga bile Astrahanda gatjasyn. Ejeň gat-galoş getirip satsyn Amerikadan. Ejeň üstünde öý işi goýmaly däl-ä. Ejeň nirä gitse aman-esen gelsin. Onyňdan bahana bolmaz, han ogul. Otur! Gel. Tak, Berdi! Me! Öý işiňi etdiňmi? Ýok! Näme üçin etmediň? Atam ýaramady! Sen indi begenýäň-aý? Äý, mugallym! Atamyň gyzyny tümpür dury. 41 boldy-ow! Atamyň tümpür dury 42 bolan bolsa eneňem gynardy bize. Ataň gyzyny 51 bolan üçlüge kömek edýärmi? Diýsene! Bildiň, otur! Iki. Turan ikiligi bilinden kakýar diýýär. Tä. Tak tak tak. Simliýew misli. Me! Haý, haý. Näme ete dogujak pişik ýa näden bolýar? Bolşum! Seň bolşuňy üýtgeder näme? Näme bu senden tokurtlaýar häzir? Öýşüň etdiňmi? Ýok! Näme üçin etmediň? Sygrymyz buka geldi! Täzeli gaçdyň-ow. Al, köpelmek kanuny. Öňem bar ol. Owalam sygra dem edýärdim. Oňar edýärdim. Ýöne eliň peýden bolup, sygyr bu halyna senden öküzmi? Ýok. Men öküz däl. Men adam. Men simli, misli. Onda näme? Onda ýenem sygry kolhozyň korowlygyna Öküz akgaň ýanynda hem etmeli däl. Hem edýär. Öküz diýýär. Sygyr diýýär. Hem etmeli diýýär ony. Ikisini hem etmeli diýýär. Süýdany äkitmeli diýýär. Gaýsanaý bahana bolmaý şondanam bir. Indi şo sygyr äkitmäge garrataň ýokmy? Garratam-a welin, enem öküz gowar diýýär, näme? Ýok. Ata näme diýýär? Atam garry näme, garry diýýär. Garradan diýýär. Sygyr süýräp horlaýmasyn. Gaýsanaý walla, goýsanaý. Alla ýol berse, indiki ýyl sygyryň iki bor. Ýöne sygrym bolýa diýip, öýşi goýmaly däl-ä. Şo sygryň mollamaga däl, iňlisçe gepleýänem bolsa tur. Iki. Turan iki, turan iki. Tä. Gulamaly! Nan. Öýşük etdiň-ow! Ow. Näme üçin etmediň? Biziňki jan ýaly dogany Janmammat tirýek bilen tutulyp, 16 ýyl türmede oturyp, amnistiýa düşüp agşam öýe geldi. Iş öýüne etmedik, toý etdik. Hene, ana ol. O adam 16 ýyl türmede oturyp diýip, Mollum gorkuzjak bolma. Mollum seň zyňyňdan gorkanok. Otur. Otur. Şeýt. Gorkýandyr öýtme. Otur. Şeýt. Şu gözüň aýdyň. Otur. Seň onyňdan gorkýan ýok. Ýaman oňat otur. Şu oturşyňam bolýa bol otur. Nä gorkýandyr öýdýäň? Onyňdan gorkýan ýok otur. Eý, Hudaý bar. Türkmenler. Siziň Nurişkaňyzmy? Kurişkamy, Pakrişkamy, Petruşkamy, Kaloşmy, Ketemi? Türkemenler bir bela döredipdir. Türkemenleriň şu belasyny şu otlukda öldürmese, gulam aýaldyr. Erkek däl diýdi diýer. Tutdular diýdi tawaryň düýbünden. Ters daşyndan gaňryp gabat gelen ýerine depýärler diýdi. Gyr, tar, tar, gyr! Gapla. Türkaman gapla. Bals, Hals! Geplesene. Türkmençe. Bir söz diýsene. Nädýä? Seçýäňmi? Ulan gapa. Sen men sylanok. Seçganok. Gülşüýtini kül etdiňiz-ä. Seret, balagyň gonjuna. Hatyra stol çykýar. Baýram aganyň Garaguma gidýän ostanowkada Gulam Alyýew dur diýýär, 45 gradus yssyda. Howa yssy koneçno, şoň üçin türkük maýkaly, aýagy güwälikli. Uly adam türkük maýka gezip ýörse gelşiksiz, şoň üçin üstünden şinel geýipdir. Kellesinde dokuz ýemşerlenen şlýapa. Aňyrdan peredelka edilip, Belarusyň düwüsini goýlan gazelmişde barsa goýdy, üsti bir topar halta dänelen Nuryşka gelýär. Sizem gördi. Baý, ba! Baý, ba! Baý, ba, ba, baý! Seredeý, Nuryşka jopbur gülüpdir. Eý, Nuryşka, jan dogan, haratom beri, reset gidal, ýola, paşaly jekakadara! Galaýgany orta Aziýa masgara etdiň-aý. Näme? Näme aýdýaň? Waý, ba! Nury jan! Sen barýaň nirä? Garaguma, zat ýerine däne taşlamaga barýan. Waý, ba! Nury jan, eger sen meni Garagum kanal köprügi üstünden taşlasaň näçe manat alýaň? Nirden nirä taşlasaň? Garagum kanal köprügi most üstünden taşlasaň näçe manat alýaň? Ýa, bu mostdan taşlasammy? Senden näçe boljagyny bilemok. Hökümatdan-a eliň sesini alaryn. Ýok-ow, köprügiň içinde Wiý, hä, most astyrow, hany? Wah, Gülaljan, muň äkiderdim welin, bi bartaboý, ýük çekýän maşyn, muňa adam mündürmek bolanok. Ýa, biziňkine adamy mündüräýsene-ow. Ýöne adam-a däl, ýöne paşdy adam-da senem. Mündürmek bolanok, ýolda gaýy kän. Häzir ol däne ýygnaýar türkmenler, sezon. Hawa, galla ýygnaýar, galla alyp barýar, däne alyp barýar. Aý, Nury jan! Äý, sen bir türkmen erkek bolsana-ow! Bir türkmen erkek bolanyna bu köp bolýamy? Meňem bir halta salyp däne-däne edäýsene. Aý, haltada gitmäge razy bolsaň, gir halta. Bir ýertik haltalar agzyny bogdy. Ýaplady gymyldaman otur, gaýy köpdür ýolda. Aý, sähel bazarlar ol saklady gaýy. Täze işe ýaňlaşan oglan dek adama degmedik alataýak. Täzeje hrom ädige satyp. Ýol bolsun! Aý, ömrüň bolsun! Nirä barýaň? Garagumuň Zernosyna barýan. Näme alyp barýaň? Aý, elbetde, täze gelin däl, däne alyp barýan. Bar ylgamaly! Aý, mün bar-la. Aý, şakyrdyklap mündi partowoý maşyna. Bäh! Şularyň hemmesi dänemi? Hawa, hemmesi däne. Bir yzky galsaň, ýaman tüňňi saňňylar. Şeýdip galtaň içinden gulagym görýär diýýär. Nury jan, yzky galtadaky däne däl, induk. Induk diý, induk. Neme? Yzky galtadaky däne däl. Ol traktorist oglanlar ýer ýaly induk. Ýaňkan durdan berdiler. Elindäki ala taýasyny goýdy. Induk ýaplandy diýer. Indugyň gartaşanraý bolýan. Gidiber. Aý sähel bazar masalar ýene gaýyp wagt ýene säl gaýyp ýa kamerdan kän. Ýene gapladylar. Düýe münüp yzky galtaň, diýdi ol galtaň içinden ulan. Nury jan, jan dogan, sen-de türkemen, men-de beluç. Induk diýme. Sen induk diýseň, şu milisiýa biziňki adamy öldürýär. Toýuk diý, toýuk, toýuk, toýuk. Neme, ilki haltadaky hinduk däl, wiý. Däne däl. Towuk. Kombaýn şolanlar ýerýän towuk. Ýaňky pişermeden berdiler. Diýen taýak bilen üç ýoýdy welin towuk at boý etdi diýýär. Üçünji gaýa barsaň halta şeýdip dur. Şopragam ilki haltaň diýdi ol haltada ýatan. Jan dogan Nury, kyýamat dogan Nury. Seň puluňam köp tanşyňam köp. Ysgabardan towuk bilen duw aýyr. Sen şony aýyrmasaň şu biziňkini öldürýä. Haltada akan ýumurtga diý ýumurtga, ýumurtga. Nemelere şol çagalara eýelik etmelidir şu tarapam bardyr şuň. Ýol, ganeşno ýola zyňyp dursaňam bolýa ony. Şu adam diýip at göteren bolýada olar. Bal süýji, baldan bala süýji diýýär ýa dadyp göräýseň. Syparjan. Şiginiň gemirmeýär. Otur. Otur. Ýaman erbetdir. Bilýäňmi geçen konsertde nähili boldy? Sen bilýän dälsiň ony meň ýadymdan çykanok intäge. Men şoň ýaly bir çagajygy şeýtdim kakadan beýan edýär. Kimiňem ýerinden geliberiş diýdi. Ýöne malades kakasy erkek eken. Birem bökmedi o diň urýar. Hapa döwenok. Çyk dugar. Saňa agşam arkamy görüp, Eý-waý, 39-da kim ýazdy diýip. Ine, 39-da ýazmaý patinkaň diýdi. Bu çagalar geň bolýar. Arkany sakla. Şu artistlere aýdýan näme şu wagt kontrakt edenimizde, Afişanyň adyny ulurak edip bir zat ýazyň. Kiçijik edýärler, olam-a kiçijik seň bol. Onuň adamlar gapyň agzynda bir-birden soraýarlar. Haýsyny uruşdyk hany? Eý, toba, eý, toba. Bu näme haýsy bolsun-aý? Bu näme haýsy bolsun? Waý, bir däm ol. Biläniň telpeginde dawam bar diýen ýaly adymyzy bir öwlüýä bolup bir zat takaýmasak. Maňa tapawudy ýok, adyma Daňatar goýaýyn, täzesini Daňatar diýip ýörün. Şu bir hili bir bellige etmeli-le, halk boýuna bellik edilişi ýaly. Hä, şuny uruş eken diýýärler. Bir köpeltdirler aýt welin. Hä, ýok, hawa, Garabekgiň uruşkasy, Balkanyň uruşkasy, Daşoguzyň uruşkasy, Saýadyň uruşkasy, erkek oglanlar. Bu erkek diýen ýaly ýok. A ýöne oňa-da şükür-ow. Nurişka men diýip aýlanýar. Arada wekile bir aýal beripdir Nurişkaň ejesine. Oglandan soňky köpügine çenli alyp dur. Belki maý gartaşanam bolsa Nuryň ejesini göreli. Hany söhbetdeş şol. Baý bir türkmen öwenini öküz syndyranyny sygyr edäýýär. Bir gün Ezraýyl çyksa kastyma, Salar meni gara ýeriň astyna. Men dirikäm dirilerden haýyşym, Gül ekiň mazaryň üstüne. Güller gülýänleri ýada salsynlar, Güller göýdükleri oda salsynlar. Kimler Dirikä-de ölä meňzäp ýör, Bakylyk baryny güller ýada salsynlar. Durmuş şu, bir gün gama batsaňyz, Zähmet görmän mazaryma ýetseňiz, Gamlanan göwnüňiz galkynar hökman, Şo gülleriň ballagyndan tutsaňyz. Ruhy göýdükler maňa zyýarata gelmäň siz, Güller ysgaň, Güli ýolmaň siz. Güli harlaň jezasy Taňry berýändir. Taňryň öňünde prestupnik bolmaň siz. Jenaýatkär bolmaň siz. Bolma welin adamlar bolmaň siz. Indi bolsa islegler boýunça konsert pitdesýat na pitdesýat diýen ýaly näme aýtsaňyz bar. Şu öň bir biri-birini ýigrenýän eken-dä. Muny ýolda gabat gelipdirler, atly takyrdyplaşyp barýar. Pylanylar çaýa gelenňaklar. Aý, barar. Aý, barsana-ow! Aý, barar. Onuň şu barmaz öýdüp diýýär. Ýa, bar-ow, gelnejeňem gaty görýär. Şu çaýa barsana diýip, ol ýaman ýigrenýär diýýär. Aý, öýüne gelip, ol güpürt-güpürt seresine ýetip gelýär diýýär. Aty nirä daňaýyn diýýär. Dilini çykarýar diýme, dilime dak. Muňa men nämäni aýdyp bereýin men ol bela nirden gel? Munuň biraz ýöne ben diýlen sen bizem başda erkek diýen ýaly-da. Söýgüli tapylmaly-la, sen näme? Wagtymyz ýetermikä? Täze ömür atlasaňyz. Ýetjek. Dördüň ýary boldy. Hawa-la, ýaňy boldy bäşiň ýary. Öňşe, wagt ýitirenden utalyň. Marokkodaky boksuň täze warianty. Men muny dünýäň üç gezek çempiony, Ýewropaň üç gezek çempiony, ştangist Pälwan inimiz Altymyrat jana bagyşlaýan. Men ony 1988-nji ýylda birinji gezek ýazdym. Ýadyňyzda bolsa türkmen telewideniýesinde Gözýetim programma diýip bir zat bardy. Ses ýetimmi göz ýetimmi-de kiçiräk ýetimdi. Şonda birinji wariantyny beripdim, o wagt Altymyrat jan dünýäň iki gezek, Ýewropanyň iki gezek çempionydy. Üçünji gezek çempion bolmagym meň eseri täzeden üýtgetmäge mejbur etdi. Bolan ýerde men ony ikinji gezek ýazdym. Geçen ýylyň marty gelin-gyzlaň ýerdäki taňrynyň baýramam bolsa, o bize, türkmenlere aşy geldi diýip, ýigidi gara ýer baky boýnuna gysdy. Şondan soň bolsa, megerem, men ony ahyrky gezek ýazdym, üçünji gezek ýazdym. Ýatan ýeriň ýagty bolsun, imanyň hemra bolsun, Pälwan. Türkmenistan ýurt garaşsyzlygyny alandan soň dünýäň çar künjünden gutlag gelýär. E dünýe-de adamlara meňzeş eken-ow. Indi adamlara serediň, käbiriniň göwresi ullakan, ýüregi serçäň kellesi ýaly. Käbiriniň göwresi kiçjik, ýüregi dinamit ýaly. Döwletlerem şoň ýaly eken. Kimler çyny bile gutlaýar diýýär Türkmenistany. Türkmen! Garaşsyz bolupsyň, gözüň aýdyň, özbaşyňa ýurt bolupsyň, serdarly bolupsyň, gözüň aýdyň, gutly bolsun! Ýene bir ýerden telegramma gelýär diýýär. Ba, türkmen! Garaşsyz bolan bolduň-ow! Hü-hü, şular. Göterilip bilseň bitarapam bolupsyň-ow. Aý, keşe telpek türkmeni göwni ýetenok diýerler. Gutlaglar gelip duran. Aý, türkmen aga giň adam. Gutlana taňryýalkasyn berip oturan toýa gelene gelin eşigi diýip. Bir gün bir telegramma geldi, Bä, türkmen garaşsyz bolupsyň, indi garaşsyz bolanyňdan hemme zat özüňden başlamaly, sogandan başlap samolýoda çenli özüňden bolmaly. Haýsy türkmen ýokardan aşak suwa bökmäge ökde bolsa, Bolgariýa suwa böküşige gelsin, diňden böküşige. He, oglan kändir, suwa bökýändir, suw azrak. Ýokardan aşak böküler eken, ýokardan suw guýulýar taňkaly. Näçe taňka bolsa-da. Aý, ahyrynda Murgabyň oýuny gördüler, Kassyň gyrasyny gördüler, Daşhowuzda Şabady gördüler, gaýrada Amyny gördüler. Bir gatlaň boýunda ýaşaýany tapdylar. Indi indi dik gel, sen bir suw-söl gören adam. Goşul-la, git. Aý, dökülýän el ýaman beýik diýýär. Kosmos kinoteatryndaky sadige gidýän çagaň oýy ýaly diýýär. Aşakda-da hatara diýdi, Gülşirin Aljanyň ýaly ýaňlanýarmy jürsi ýaly, komissiýa. Kime görkä diýip. Aý, ýokardan gelip diýýär, seredip gidýärler diýýär yzyna. Beýikdir-dä dökülýär ýa. Aý, bir gün Gün guşluk naýza bolup gaýalanda ýokardan gaýtdy kelebendäki biri. Aý gelinçä esger bar diýýärler. Uşakdan jürlenen seredýär diýýär. Şu gelýärkä bildiler türkmenligini. Ilden suwa öküşige baranlarynyň diýýär, azajyk türki bar diýýär. Kupalnik. Aý bir gelýän bolup şermenen pimkaly gabat gelýär. Haý ýa türkmen bolaýmaly. Març edip suwa düşdi, suwdan çykyp ýene dyrmaşyp ugrady diýýär. Ol şol hem Gülşirin ýaly ölüp tutdy diýýär, Aý dogan türkmen, şertimiz bir gezek. Berjaý etdiň ana, baýragyňy al. Ýa. Ýokardan seretjek bolanda depeniň bir baýragyny alaýyn. Sergini soň alaryn. Düşündiňizmi? Aý, oýnap etdim, oýnap çykdym diýýän birinji ýer. Soň bir telegramma geldi, Haýsy türkmen welosiped sürmäge ökde bolsa Wengriýa welosiped çapyşyga geldi diýip. Ýok, welosiped sürýän köp, welosiped ýok. Item gitdi, ýüpem gitdi diýen ýaly. Welosipedem gitdi zaten. Bar, gara urlan badyň howzuň ota münýän welosipedi. Öňki tigiri basym ýok. Meý biljekleň gowy däl diýen. Ýerinde kiçjik deşik barmyş, muňa un guýup, Kireýiňi aýryp, zynjyryny sile doly çalyp, Barnym gaýradan ile goşulyp gidipdir. Aý, namysjaň türkmen oglan şu gaty sürüp öňe gidip, ýelberip-ýelberip ýene ozup geçip gidip, ýene şu welosipedi bilen birinji ýere alyp geläýipdir. Şu giden birinji ýere getirip dur diýýär. Haýsy ugurdan goýberdi diýýär. Aý, oglan näme, kapasada duran ýaly duran türkmenmi? Hemme zat bizde-de bar-da, Hudaýa şükür, sanymyz azam bolsa gerçegimiz köp. Bir soňky gelen telegramma türkmen aljyratdy diýýär. Aý şu gelin-gyzlaram otaga gitmän, şu aýallaryna uruşýan gözleýärler diýýär. Telegramma gelipdir, Türkmen biz size belet. Siziň ata-babaňyza belet. Tohum-tijiňize belet. Poeziýaň patyşasy Magtymguly sizden. Yşk mülküniň şasy super korol jentlmen Mollanepes sizden. Ştangaň ştatdan daşary Ezraýyl demre gelen ajal Altymyrat sizden. Gülkiň piri Kemine sizden. Knopka pyçakly, granatly zatly bor zakon Seýdiňizem bar. Beýik-beýik syýasatçylarymyz bar. Şu sananlarymyzda biz türkmene boýun. Hanlyhoh! Türkmen, bu ýagdaýa nähillerdi? Haýsy türkmen dogumly bolsa Marokka negrler bilen gemirişmäge geldim diýipdir. Baksýor ýok. Gelin-gyzlaram aýak aldygyna gözleýärdi. Gyýw, öňki agşamky toýda o motorly uçastakdan gelip bagşylar urandanam erbet-dä, hä? Baksýor gözleýärdi. Ýa ony dyrnaçaklap uruşýar-a. Ele göni eken, kerpiji göni geldi-ä. Çalýan zady tülekdä diýýär. Bu taýy kerpiç dyrnyşmaga gidilen ahryň. Bakja gidilýär. Bar sport konsertde. 186 sany baktýoryň ady familiýasy. Eginlerem montanaly da dudakly. Häzir näme bar, inim gaýrat et-ow, gidip gel Marokka, boksa. Aý däl. Agynjan bratok çortu daraý. Biziňki boks däl. Biziňki bydyr. Aw, inim. Sen kandidat master, düdüdiň nauk. Ýa-aý, ol ady ejeň poslebetde deputatka ejeme berdi. Ejeň gitsin, men-ä gitjek-ä. Ine kinişkesi, ine-de balagy. Ras ada berdim, ýöne pyçaýjak. Aw, inim sen türkmen oglan-a. Bir stadion negr ejeňi näder? Aý, ada bermesin, otpişan ýatsyn-da. Bolmady. Şol salgy berdiler şu Halajyň Perwerdi obasynda Bambeý diýip bir uçastogy bardyr. Şony görüň, dik sandy bolmaly. Öňki agşam Rejep agalaryň toýunam tutulmadyk ýaly etdiler. On minutda toýuň kepbedini okadylar. Başlarynam it uran ýaly urdular. Tamada-ha hälem reanimasiýada ýatyrmyş. Käwagt reje diýýämiş. Şulary görüň. Ýa şolaň bir adyny familiýasyny alsak, ýok, at familiýa gerek däl, oba diýen maşyn gelse öňünden çykýan. A şo kolhozyň ady ýazylan ýere bardylar, ol iki sanysy geldi diýýär, pagta donmuşa. Murtama şapka berdim, Akgam hyzmat diýdi. Hyzmat aýnym, hyzmat-a bitmeli sizden. Ýüzüňizden gözüňizden bildirip dur. Wah, ýüzler mantra okaň yzyny. At ýerke sokulanmy. Muňa laf dolşandan, We indi kemeriň yzymy. Bir kolýaskaň yzymy garaz edil edil kartaň çyzygy ýaly. Dabaraňam eşitdik. Öňki agşam toýuň nemesini eşitdik. Şu nemelere gidip geliň Marokka negerler bile bokslaşmaly. Aýo, akgam, neger bolsa göm reňki ursun-laý. Pokryşka seret. Oňam biz neger uramzok bagşy urýar. Pažalsta, çyslaňy aýt toýuňy dagadyp bereli. Bolmady. Soň şu Mary Mähtämyradyna biri bolmaly uruş gutarar bäri. Öküz öldürip ýören Gökçeden Begmyrat diýip biri bar, şuny görüň. Aý gelne bir dykyzja türkmen eli ors sepet geljek kameraň içinde pişiklerine çapyp aýlanyp ýör. Bardylar, agam biz-ä dabaraňy eşidip geldik. Bir seň kömegiňe mätäç. Hä, häzir sumkaňy alaýyn. E sumkamda pyçagy, paltasy, igesi bardyr. Ýok, agam, bu gezek pyçak, palta däl. Sen bir türkmeniň içinde pyçak-palta oýnap ýören adam. Gözüňem ganyndan doýan. Biz dannyňy gowy aldyk. Sen her günde bir küşge damakganyna barmaýly diýen ekeniň. Negrler-le bokslaşmaly şoňa gidip gel, ýumruklaşmaly. Ýa, pyçak ýa palta diý haýsy milletem bolsa tohumyny tükedeýin. El şaýyr dogran ýaly edýär. Wah, agam, ýeňmeseňem gezek geçirip gelseň bolýa, özem boş goýmarys. Hum. Kombinatyň ol inwalitlere berýän arzan goýundan iki goýuny öz bahasyna berer. Üstüne 30 müň manat berseň bolýar. Berjek iki doň goýnuň birini ýokarky orna aýdyp gitdi diýýär. Eziz Allam bir doň goýny al şu beladan sypdyr. Şu gan ojakdan sypdyrsaň indiki gezek gaz ojagyň oglanlary bilen bir zat eder. Bardym Alakga. Bir stadion negr bir-birine meňzeş bir adam oturan ýaly ýer. Ýok bolmasa şolaň her haýsynyň özbaşyna ady bar şo. Bir-birini tanýar diýer şolar. Özbaşyna dokumentli zatlar diýer. Göräýmäge bir ýaly ony däl diýer. Ýok bir seretseň bir hili pata ýerde goýlan köp galoş ýaly bolup dur. Ortada şular ýaly bagşy ýatak. Daşyna-da ýüp aýlanan bagtyýorçuk gaçmaz ýaly. Bir gyrada-da bular ýaly gara zat üýşüp ýatyr diýýär. Şo boklaşmaly neger. Ortada-da meň ýaly gijijek bir zat türmede güllenen nas kädi ýaly bolup. Ak eşiklije, gara babyçkalyja sudýamyş. Aý, Begmyrat aga türkmen adamyna gyrada gaty galoş çykaryp bardy. Tölegmi? Sluşi, babaý, öz sypatyň näteňet sluşi? Nä erbetmi? Oňa zat sluşi jan. Aýagyňdaky näme sluşi? Tory soprada. Balak, ýa artidýelsilaý. Nähili garaz sluşi? Eý-waý. Nergil zatlar. Türkmen gara. Hä, doňuzyň ak çyzygyny geň görýän. Ata-baba türkmen şuny geýýän eken. Muňa türkmende gyýma diýilýär. Giýinme. Düşündiňmi? Bäriniň giňligine aşyra diýilýär. Aşyra. Düýäň üstünde oturanyň böküp Eňegine depeňde balagyň ýyrtylmaz ýaly. Häzir bolmasaň-a, şirre. Şunuň. Siz soňky döwür ak çyzygyny üç edip Montana diýen bolýar. Hol Montanany ýazýarlar, Türkmen tana. Türkmeniň balagy aýry. Ýaşuly, Türkmen tanany çykar. Ne, ne, näme? Gökjeli Begmyrat. Şunça halkyň öňünde balagyny çykardy. Ýaşuly, sportuň düzgüni şeýle. Aý, inim, o diýýän düzgüniň banýada bolaýmasyn? Ýaşuly, wagt alýaň, halk garaşýar, balagyňy çykar. Eý, ony her ýeriň halky bir hili-aý. Biziňkilerem-ä garaşan bolýar, biz-ä biziňkileň üýşüp kim balagyny çykarka diýip garaşanyny göremzok. Ýaşuly, wagt alýaň, balagyňy çykar. Türkmen nirä barsa begini biler-dä. Oňuşalyň-aý, hä? Agzyňyza balak çykaryşlyk owadan ba bolsa. Ýa beýlägini bolsa çykar. Ýöne maň aýtmaz diýmegin. Şu el uçura degse balak topukdadyr. Balak çykyr aşagynda zat ýokdur-aý. Aý, türkmen babaý, keltejik türsükli bolmaly. Ýa. Şoň üçinem janyny ýakyp otyryn. Men balagymy şermä geýdim. Hä balagyňy şermä palçyk depilýär. Türsük tap. Aý oňşalla ýe. Kim şu wagt türsügini berer öýdýäň ýe. Gaýrat etsene hä. Agşam gatyňyzda gadyryňy biler tejen çaý bilen hä. Türsük tap. Bir uzyn neberden türsük dilejek bolýar, Sapar jakjak dagy oň ýanynda ýok ýa. Beh, äý bi bendäňem kerkä giden ýa daş diýip. Özi şu krasowka şo kelläki bu. Kellesem haýalynda bat bilen saçyny ägirýär. Aý uzak-ow. Eý topugyny depeýin wäk diýse dürdügini diläýin. Şu goňşy krasowka gaty kaloşlary geýdi ol näin. Ýokarda gara zadyň şigeri ak zat göründi armanly gideniň özi ýaly. Daýyň. Marydan Begmyrat daýy. Haý, ýegen! Sesimi bir eşitýäňmi, ýaman daş aýdýaň. Galanma ýok denýär. Bu artygyňy bersene. O garojak gün beren agaý. Türsük tap diýýär. Ýö taňňy ýegenesi çalşaly. Gadyryňy bilerin, hä? Wsýo budit, hä? Rehim bilmeýän geçdiler gepäň meniň jaýym bilen. Naý niýegiň türdügine ýaşyl durşuna girdi. Şerbet şuňa geldi diýdi. Rzynly şekil gypdyryp, Bäh! Ýa walla jübüsi ýok diýmeseň. Keýpine namaz okap ýörmez diýmiş. Oňat gardaş diýdi. Öýe baryp menem birini depjetjek. Öýe jübületjek. Iki jübi. Berseler birine dahod salarys, dahod alan adam beýlekä-de nahs salar. Seret gör niýedir pahyr aňyrsyny bakyp ýörün. Uçura çolaşyp dur. Waý, bolanakmy? Neme däýsene bolmasa. Arkaň tama berip balagyňy tut. Ha? Şu balagyňy tutmany-da bildirene. Ýok. Reňkiň ol gaty garalaý. Nili niliniň elläýmeseň saza bererin. Balagyňy tut tutma tapawudy ýok. Üstüňe atrabot awtor guýlan ýaly. Iki minutdan gelin men. Yrgyn çekip sypdyryp bardy, Boldumy-aý? diýdi. Bolanok, babaý. Hany elligiň? Äý! Beni çekdiňmi-aý? Begmyratdan türk bolup çykýar. Ellerinde plastmas şyrdagyň bolmaly. Tapan tupanyny geldi, üýşäýdim öýdýän. Agam, ýanynda ýoldaş bolup gidenler bar, eý, häzir bolsa boluşdaky garadan häzir bol, ýüzüň gora, gözüň gora, bar Alla ýaryň bolsun, bijaý ýeriňe häzir bol. Häzir bol diýilýän gara ýerinden tutup iki el bolup salam berip dur diýýär, sportuň düýbünde. Eý, waý, bulam gorkup ýören adamsyny. Oňa dogry depede. Her güni kelle salamlaşýar. Edepli. Kimiň ogly Hary? Şüýä küllük bol eliňe suwam akytjak. Alyp goý niň gulagyna-ow. Garaýagyzja ol bizden öýdýän. Hüm, haýsy welaýatdan bolduň? Dahod aldyňyzmy? Hüm, ýer paýlanýarmy? Gurbanlykdanam kabul bolar. Näin? Ha, ýok daýy, ýa. Ýa, Bäşegül türkmen bar edi. Ha, türkmenmi? Ha? Aý, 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 ejeňden gorap gör görme, ha. Şu gijik gudýalar bir zat diýip gitdi, ol ýaşulyň gulagyna tozan turdy. O! Ene oglanyň aýdyşy bar ekeniň o ganoja. Gaçýan ýerdenem zat gözleýär diýen. Äläýgi taýynam jynaza okajak ýaly arasalapdyrlar. Ýarty bişen kerpiç bolaýmasyn. Ýa bir ortopedden sahy. Sen negriňe ýiliňi etegiňe dökerdiň welin. Negrem erbet zady ölüni öňe bir zodanda üç urýar diýýär. Negr urýar ony stadiona ýörýär diýýär. Brawa! Brawa! Heeý! Aý, doganlar, gözüňiz bilen baryp durduňyz. Men şunyňyza hapa zat diýemok. Bir diýeniň türkmenmi diýdim. Urýar-a. Türkmen bolmasa it bolsun, biraz borsan oňat edin, indi prawa şu. Bogsunyň düzgüni bar, arasynda guşluga çykylýan ýeri bar-da, erniňden fontan akanda. Daş adamdan nolady, her kim bir zat edip, biriniň eline siňek derman ýalap, diklofos ýalap, ýaşulyň ýüzüne sepip, Etme. Gipnoz etme. Siňek dermanyny getirdi ýaňky, etme. Başym aýlanýar, etme. Bir gelip agzyň içinden ak zady alyp gitdi. Eý-waý, dişimem gopardy. Iki sany gelip çigrini mynçgap, biriniň hytaý palatinka ýaşulyň ýüzüni ýelpäp. Akgam, Gaýrat et. Iki raundyň galdy. Ol raunda galanda bolan hem aklyňda yrawat galmady. Bakar-a ýaman heläk edýär. Elliginiň içini barlaň, şuň elliginiň içi boş däl-ä. Şuň elliginiň içinde ýa çakgy, ýa şagyz, ýa baranaň dişi degen ýerini kesip gelýän bir zat-a bar. Wah, gaýtjak bolanda köp aýtdym mal soýýan pyçagymy alaýyn diýip. Kontorda işleýän Abdylkadyr Tultuk Walýa bolan-da. Begmyrat aga, noş şitaýsa holodno oružie diýýär. Wah, türkmen pyçak dürtüge salnyp çykylan bolsa, oružýasyna garýaşa ederdik welin. Oglanlaryň bir sanysyna toýda geýýän poşa äkiderdim muny. Aman-esen yzyma baraýyn, mellesini ederin olar bilen. Bar gaýrat et diýdiler, ýene gitdi görgüli. A Gurbany öwrenen negr çykdy, ol doňdurdy, ol göni yzyna gaýtdy diýýär. Eý-waý. Bu taýy nirä? Siz näme işleýäňiz? Näme dohod berilýärmi? Marokko? Marokkanyň ýaman gyzyllaý. Meň maňa hiç zadam bolanok. Ýa hiç ýerimem agyranok. Prosto ukym tutýar. A, urdular, kim urdy? Näler urdy? Näme uranyny görmediňmi? Ýa, el däldi, eli bilýän-ä men. El däl ol. Ýa lepetge bilirdi şo, ýa kätmen bile. Men poluny süýşürd-ä. Ýa yzdan maňa çiňe seretme, bir hili gyşykmy? Eý, sagym nirde? Eý, ýaman çepiň köp-laý. Eý, nämä gülýäň-aý, nasyňokmy? Berdiler Güljakgaň asyna neslini. Dünýäni sygan oklady. Naşlar eken-aý. Eý, näme diýýän-aý, ýüzüm ýelpeýän. Eý, çüňňüm munçýançy, belki, maslahat bar. Şundan goran, goran diýýän weli, men goran ýaman ýadadym-äý. Şundan goranman diýýän-ä, ýegen bärik gelip iki gezek türkmençeläp doňduraýsaň diýýä. Soň hökümet oba sebeti şagyr geläberýär. Içigini munçýançylaň içýänini Zewaý agam başarsaň öldür. Alçaklaryň bol. Onda näme gözüň gara, ýüzüň gara, bijaýaryň gara. Ýuwaşlyk bile gulagyma Begmyrat kaka şony türkmençeläp bejer diýse utar-da. Boguň başlamaka elini gapdal tutup çykdy diýýär orta. Belki. Ýok, sen diýme. Sakgyç çeýnän bolýarmy? Belki, bulamak şöyle diý. Nädersiň negr adyňy aýdyp adyňa mäş dakaý beredäýseň. Gel bäri mandy gaşaňy çykar. Gel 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 erkek bol gel bäri. Şindenem eziz Allah uly söýgi toba tagsyr meň elim bolmasyn Rüstemiň eli bolsun. Elim aýlanda juda bolmasa Rüstemiň pahan zaryň eli bolsun. Halys bolmasa Gerkulesiň eli bolsun. Eziz Hudaý soňky toklam seňki. Dogramça zadam bolsa maram bolsun. Maňa zat gerekdä ýöne şu beladan sypdyr biagyry ýetme oba barmak gerekdir türkmende galan ýaňy at däldir ýeňilip barsaň oba barmazlygyň owalam ölüp ýaňy garaşsyz bolar eziz Hudaý garaşy gel. Soňky tokgam seňki bagş etdim ymmatlaryňa ymmatym Muhammede öwlüýäler şaryýa depaýy 360 gaýyp bolan öwlüýäler 12 ymamlar dört şaryýarlar ýedi weliler Hezreti Aly halypamyz Baba Gammar Dawut jan Lukman jan Bahaweddin Mir Kulal Zeňňi babam Musa pygamber Aşyk Aýdyň pir Adam ata How ene Yrk çiltenler Ak çägede doga kylan 360 päkize pir, 1400 pygamber, Haky çagyryp çöle çykan gözi ýaşyl derwüşler, çölde gezen Hydyr Ylýas, kölde gezen guwwaslar, Hezreti Ymam Agzam pir, Ýakup pygamber, Süleýman pygamber, he-he-heý, Nuh pygamber, Ybraýym pygamber, Ärler, pirler özüňizden medet! Oňa çenli ýokarda asyly duran köne taňňyryň düýbüne gurdular esiň galdy bile. Girdiler güpürde. Gurmany öwrenen negr göknardan doýan taýhar ýaly ýetip gelýärdi gabyrda. Birek oýnap. He-he-heý! Garamyrat, bir golaýa gel köşek. Bir ebeteýe alkyma gel. Men saňa häzir bir türkmençe birek görkezeýin. Ýüz ýyllap negr tohumy bolup, şuň türkmenleň haýsy priýomdygyny bilibilseňem ýeňdigiň seň. Şu gabadyna getirip, Ýa, Resulalla diýip, gara negriň iki gözüniň ortasyna urup berdi, ol negr duwap boldy diýýär. Bir ýumrukda-da türkmen şäni öwrendi. Şalgyrdam geplänok diýýär. Akgam erkek bol, näme bilen urduň diýýär. Duran ýerinde dokuz aýlanyp, öz sümügine özi çolaşyp, diňarkan gaýtdy. Ýatan ýerinde 40 soňky razmer aýagyny şeýtdi. Gytyk tüýli kelläni beýtdi. Salamandraň ökjesi ýaly gelşiksiz, gara, galyň 37 sany dodagy aşgazanynyň üstüne taşlap, bir zat-a diýdi, muňa zadam düşünmez. Waý, laýyn, tyllaýyn, gaýyn. Näme? Tyllagaýynyň diýip türkmene bir zat diýýär. Ýaňky hudýa daşynda. Senem ors düşüp dälsiň gilla. Şo ýatanyň elli bolsun, onsoň seň geregiň. Ýene bolup ýatan ýerine. Her güne jüme jähtine sähne ýörüň. Näme? Ýüzüňizi agramrak çumanam görüň. Heý, araňyzda musurman ýokmy? Okap beriň, gutardan ýöňüň. Ýene ýaňky diýýär, seňkilýär. One, two, three, four. Eliňiň, ýigidiň ýaramaz ekeniň-ow. Ysgagazak mady oturybilmeýär-ä. Eliňe ýiti ors pyçak alarkaň hamyny alyber. Begmyrat kakaň uran öküziniň galany ýokdur. Körpelerden, jaýylardan Begmyrat kakam kimin gerçekler ýetişip, dünýä manežinde Altymyradymyzy ýokduratmasynlar. Garaşsyz türkmen, Bitarap türkmen, Watanyň daýanjy siz, size baglydyr. Her kim öz işiniň Begmyrat kakasy bolmalydyr. Eziz doganlar, ýene-de konsertimizi dowam etmek üçin. Bir bazarda sowdurmaz, iki bazarda sowaryn men ony. Nur kakaňyzam pula gelen garadyryn. Ýa gelende görä birdir ýarymdyr satyr oýnap bereýinmi? Onda gara, siz özara maslahat ediň. Haýsy satirany oýnamaly bolsa, men size aýdýaňyz, menem oýnap bereýin. Onsoň ine men beýläm bakaýyn, size oýlanmaga pursat bereýin, öňürti siz neme ediň. Onsoň men neme, neme ederin. Oýlanyň hany, haýsy satirany oýnamaly bolsa maslahat edýäňiz, Nur kaka pylan satirany oýnap ber diýýäňiz, menem oýnap berýän. Bolýa. Hany, ha? Aý, beýtmesene, şu bolanok-a, ine, her gezek şeý diýýäňiz-dä. Ine, şu wagt haýsy satirany oýnap bereýin diýsem, bu taýdan gygyrýar-da, Nur kaka diýýär, Jerenkini oýna diýýär. Ýok. Ýok, adamlar, siz düşünmediňiz. Men aýdýan, haýsy satira bolsa, Oýnap bereýin diýen ol, o taýda biri aýdýar, Nur kaka diýýär, Jeren kino oýna diýýär. Ýok, Jeren Durdyýewa diýip satirigimiz bar-a, şoňkyny oýna diýýär. Ol günlerde bir gün gabat gelersiňiz oňa, gowy artistimiz ol. Hawa. Ony oýnamaýyn. Hany ýuwaş-ýuwaş näme? Dur-dur-dur-dur näme? Onda poşalagyňkyny oýnaý. Ine-de, ine-de. Jereniňkini oýnamasaň, poşalagyňkyny oýnaý. Onam oýnamaýyn diýdim. Ol bolmaz ol. Biz ösen asyrda ýaşaýas. Siwilizasiýanyň ösen döwründe, 21-nji asyr, altyn asyr, türkmeniň asyry. Asyr türkmeniňki galan halkyň nätjegini bilemok men. Onsoň ol bir biriňkini oýnasaň bolmaz. Men Jerenkini oýnasam, Jeren Poşalagyňkyny oýnasa, Poşalagam meňkini oýnasa. Ol nämä meňzeýär ol-a? Ýadyňyza düşýän bolsa, o SSR wagtymyz ors halky bile yrsgamyz bir wagty, hany baş, ene dili gramatika kitapda, çagalaň kitapjygynda, bilemok ikinjimi, üçünjidemi, erteki bardy, Şalgam diýip. Ýalňyşýan, şalgam. Barmy häzir kitapda şo? Şo gopman durşumy? Häzir ony gopararys. Az gelipdir. Ine ertekide şeýle ýazylýar. Bir bar eken, bir ýok eken. Bir baba bar eken. Onsoň babaň ýanynda mama bar eken. Men näbileýin näme iş edýänlerini. Garry. Baba bar ekeni, mama bar ekeni. Onuň olaň agtygy bar eken. Onuň agtyjagyň güjügi bar eken. Magtymguly atamyzyň It garamaz, pişik bakmaz, saçak ýazylmagan ýerde diýşi ýaly, saçak ýazylýan öý bolansoň, uly maşgala bolansoň, bularda pişijegem bar eken. Pişige bildirmän bir Krysa syçanjygam ýaşaýan eken. Ol häzirem bar aramyzda şeýlemi? Şoň ýaly krysalar. Şu sahnaň üsti ýalam mellekleri bar ekeni. Bular maslahat edip, hojalyk bolup maslahat edýärler, Geliň, şu ýyl mellegimize şalgam ekeliň. Ekýärler şalgam. Baba gelip bir gün seredýär, tüweleme gözüňe söweýin, şalgam başyna gören ýaly ýetişipdir. Şalgam men dogrusy iýip göremok. Ýöne nemeňkä diýende, bir hili şugundyr nedir iskä meňzeş burça ýaly bir hili onsy ýok, neme edilýän, iýilýän ýeri Ýeriň aşagynda, onsoň munsam ýokarda. Ýok, biýara bolsa ýerde ýatmaz-a ol. Ol ballak diýen ýaly-la. Ýaşuly gelýär, baba, seredýär, hasyla durup dur, almaly hasyl, arzuwlanyp ýetilen pursat. Şu ýaşuly gowy aýagyny diräp, ýere, ýere diräp, şalgamyňkydan tutyp, Çekýär. Şalgam gopanok. Gülkünjem bolsa gopanok-da. Onsoň mamany çagyrýar kömege. Mama gelýär. Baba şalgamkydan tutýar. Mama-da babaňkydan. Nämä gülýäňiz? Ýok, o babaň Şwaneriňki ýaly ruçkasy onda-munda ýog-a. Bilemok, dondan, simden bir zatdan tutandyr-da. Baba şalgamyňkydan tutýar, mama-da babaňkydan. Iki bolup silkip çekýärler, şalgam gopanok. Agtygy çagyrýar, üç bolýarlar. Geldiler, baba öňki tutýan ýerinden. Hawa, mama-da bilýän ýerinden. Uly nemeden kiçi neme iýmän öwrener diýen ýaly, bulary görüp agtygam mamasynyňkydan üç ýol çekýärler, şalgam gopanak. Muny kitapdaky ýaly etsek wagtymyzy köp alar. Şonuň üçin şu gezek ýowara çykjak bolsa çagyralyň. Baba mamany Dur dur dur. Hawa nädenmiş? Hawa baba nä baba mama nädenmiş? Baba mamany diýen bol Nur kaka diýýä şo şalgam goparlyşykda baba diýýä şalgamyň ýanynda mamany nädenini bilýän. Bulaşdyrma. Baba mama mama Ýok babaň özi baba. Bulaşdyrýaňlaý. Onuň mama. Agtyk, agtyk güjügini çagyrdy, güjügem pişigi, pişik geldi, syçanyň özi geldi. Hawa, bir gara, bir gara, bermedigiň ýüzi gara. Özi geldi. Indi ullakan güýç däbi. Altymy, näçe sanyk bolýar? Baba, mama, agtyk, güjük, pişik, syçan. Alty, şalgam bile ýedi. Orsuň azabyndan öňki harby gulluk nemesinde bir otdeleniýe, bölüm bolýar. Ýedi adam bolsa biri komandir, alty sansam, Ýedi baş komandir bolýar. Alty bolup tutýarlar. Hä? Ýok, şalgamkydan däl. Şony şalgamkydan tutsa gopjak, şo bol gör türkmenligini edýär-dä. Baba şalgamyňkydan, mama babaňkydan, agtyk mamaňkydan, güjügem heýwanam bolsa bilýär-de agtygyňkydan tut diýýär. Pişigem güjügiňkiden. Syçanjygam Bildirmänjik pişiňkiden üýşüp-de agzybirlikde çekýärler, goparýarlar şalgamy. Göräýmäge hiç zat. Artist ýönekeý wagt aldy. A muň şagynda başga zatlar ýatyr-a. Hä? Babaň şagynda däl, ýaňky ertekiň. Köp zat ýatyr. Oýlanyp görüň, alty sany ussa Jaý örýän ussa. Alty bolup bir jaý salsalar, 600 manada, her kime ýüz manatdan ýetjek. Eger şony işçi güýji güýçlendirip, wagtam irräk gelip, gijrägem gidip, öňki ýaly, aý bir gat göremese bolýa-laý diýip, bir gat gelende gymyldap, başga wagtam nas atyp ýatman işleseler, üç bolup şo jaýy salsalar, olara 200 manatdan ýetjek. Men beýdip näme isledim? Biz häzir sosializm ideologiýasynda terbiýelenen adamlar köpimiz ondan aýryldyk. Dagady. Indi biz hakyky bolmaly ýola, kapitalizm diýilýän ýola düşdük. Garaşsyz Bitarap Watanda ykbal, durmuş bizi her kimi öz ornuna goýdy. Öz awumyzy özümiz almaly. Öňki ýaly irden sekizde barsaňam 80 manat, dokuzda barsaňam 80 manat, barmasaňam 80 manat. O sebet gytyrrak bolsa öleňsoňam adyňa 80 manat. O ýok indi. Gaňryp almaly. Şu oturan mähriban il-günümiň dünýäň ösen halklaryna deňleşip, nirde zähmet çekýäň? Näçe gün zähmet çekmeli? Näçe manat almaly? Puly sagat näçede hem kimden almaly konkretno? Düşünýäňizmi? Şu halkyň ösen halklara deňleşmegini isleýän. Ýaňky ýerde görýäňiz-ä alty sanak güýç. Şony şalgamy tutýan ýeriňi gowy bilip gysymlasaň iki bolsaň goparyp bolýar. Alty güýç ýöne artykmaç stroý ol. Azabyňyz ýerine gowşup, awuňyzy agzyňyzdan aldyrman, çeken zähmetleriňiziň eşretini görüp, toýly günlerde, baýramçylykly günlerde zähmet üstünlikleri bilen beslenip şatlanýan günleriňizde birek-birek bile duşmak, size toý tutmak bize-de şeýle beýik halka hyzmat etmek nesip etsin diýip köpüň üýşen ýerinde meň arzuw edesim gelýär. Sag boluň. Nemede ýadyňyzda bolsa gyzlar, oglanlar. Dürli döwürde indi Nuryşka teatry ýylda bir gezeg-ä gelýäris Uştaýyk. Gökje obamyza. Gelýäs, Hudaýa şükür. Ýok, ýygjamladarys. Gelýäs. Yzygiderli çykyşlarymyza tomaşa edýänler owalam eşidendirler. Ýöne köp kişilerde ogurlanyp ýazylan kasetalaram bar. Gyzlaram, oglanlaram bilýändir, oglanlar. Oglanlar diýip bir goşgymyz bardy, ýadyňyzda bolsa. Ony gowy görlüp kabul edilipdi. Onsoň käbir satiralar, goşgular ösüp, uly bolýarlar. Käbiri ýonulyp-ýonulyp kiçjik bolýar, sandan galýar. Adamlaryň köpçüligiň sandan galyşy ýaly. Şu Oglanlar atly goşgymyz, oglanlar. Ullakan boldy-da ikinji seriýasy dünýä indi. Birinji seriýasy goşgy, ikinji seriýasam satir ştoly. Men nämeliginem bilemok şuň. Häzir diňläp görüň oglanlar. Oglanlar, siz diňläň, men aýdaýyn, parzym bar. Parhyny biliň sogap günäň oglanlar. Diňleseňiz, erkek kimin karzym bar. Ýalňyş aýtsam, keçeweriň günäm oglanlar. Çyndan dostuň bolsa, göwnüni ýykma. Duz iýen ojagyň gelinine bakma. Arak iç, çilim çek, hä? Wah, nädeýin? Onam çek.